Waý, bir zat meni çakdymy näme? Biz hemmämiz otduk, biz hemmämiz otduk. Heý, haýny kemplemizdi. Beter asandy daýt. Aý, äjepmi kemp täsi. Halyňyz gowumy? Hawa. Eý, gideýin-le, çalasym gözüm lip çişip dur. Waý, bir zat meň emmanym giçdip dur. Seňki-de şeýlemi? Hawa, lip hemme ýerlim gijip otyr. Ýadyňyzda saklaňyz, fakat dişiňiz bilen sandyklaryň gapagyny açyp bilýändirsiňiz. O meň kepimde ol. Heý, açdymmy näme? Aý, dilim bişirdi bu tanapyň özi. Waý, emanym lep gijipdi. Meňki-de lep ýanyp barýar hemme ýerlem. Waý, men-ä tamam boldum, men baý gijimeli şu wagt. Heý gyzlar! Siz näme derdiňiz baý? Siz otymdan beter yzda-ha. Näme derdiňiz bar? Aýdyň-la! Emallar gijýä. Waý, jan Allam, gözüňe näme boldy? Heý, siz jeňelemi syradyňyzy ýerde oturdyňyzmy, hä? Hawa. Ohom, nämäň üstünde oturyp otyňyzy gözlemediňizmi, hä? Olar hemme ýerde çaşyp batypdylar, reňkleri-de ýaşyldy. Şuny ýanak boýy batdymy? Indi şunçy-de. He, siz semlotyň üstünde oturypdyrsyňyz. Waý, ýok! Ýok! Muň imkäni ýok. Waý, näme diýeli biz? Waý, maňa kömek ediň! Haý, muny gözleň, meň agaçym bar. Mende birnäçe däne çekişim bar. Hem-de bir däne muşemme. Bagyşla, men saňa otada helläm lökge pola reperli ýalak diýdim. Hem-de bar, men seň halkalaňdan beter hoşum geldi. Beter awdygym içdi bola. Dogrymy aýýanyň? Sag bol. Hem-de sen-de meni bagyşla, otada bar, seni depeden ýere zyňdym. Aý, zyýany ýok daýt, gaýtap o maňa gerekdi. Dost bolup bilersikmi? Näme bolmany? Oladäki Lafando aýdan zatlaň çyndymy şola hä? Leşşanamy? Najur utdurypdy o, najur. Hem-de oň halkalary ýaly gelşiksiz halka dünýede görmedim men. Au! Eger ondan bediň gelýän bolsa, o näme onjyra keplediň otada hä? Sen munjyra zatlar görmepdirsiň ewe, gadymdan aýdypdyrlar, dostlugyňy ýakynyňdan sakla, duşmanlygyň ýakynrakda. Waý! Oham, men seň dostuň helle? Hawa, elbetde hänipjek. Indi dükanda. Nä bar oglanlar? Heý, siz iki däne gyz getirmediňizmi-aý? Waý! Waý! Ä şöýde suw içip otyla. Hawa, ýöne içip bilsene. Gözüň näme çişipdir jan ogul? Hiç zat diýip bil allerjim bar. Beter najur bolupdy. Goý sesiňi. Men olara belli etjek näme bolanyny. Heý, dostlar, beter-de giçde, biz ol işi edip bilersek. Näme-aý? Ol beter ýürek bulawuşdy. Hop, oglanlar, biziň birden jakuzimiz bar. Baý, şuňa bizi şony bejerip tüketmeli. Hop, bize birden müdir gerek. Men awa münýäk zatlary görensem, men özüm intikap etýän. Kefiňiz ýok dämi, hä? Hop, ýeke göz näme etmeli biz? Sandyklary açyň! Rijeýt, sen-de bar, o iki däne boýdaş getir bärik. Hemme zorlugymyz bilen! Bu da gyzgyn suwuň jekuzisi. Hawa! Hawa! Hop, biziň sap bir däne utan adamymyz bar näme? Jyk. Jykyl okçala. Gykylyk sala. Siz darganmadan amanda galdyňyz. Indi siz başga tomsuň günleriňize gelip bi jakuzi bilen hal etip bilýäňiz. Waý jan! Tikenli balyklar näme diýeýin. Beter telekedi men siziň ýeriňizde bolsam. Agşam oduň gapdalynda sizi görerin. Biz atdyk, indi üç günläp pyýada galyp bilýäk. Huu! Biz utduk! Biz galýak! Biz utduk! Biz paňkarýak! Ýaşmany biz utduk! Şu wagt biz näme etmeli, hä? Baryp birini öýe bermeli biz şu wagtlam. Men aýdaýynmy, ýa sen saltaň gyz, ýa-da DJ öýe git ýa. Hä? Näme şip? Aýdaýynmy, şonda siziň ikiňiziň sagat iki däne towukly börük kelläňizde. Oha men bir agyr maşyn göterjek bolsam, aýtýan, ol adam ýanymyzda galsyn. Ýok, bu bolmaýa. Men bilýäňmi kim näme? Eý, dostlar, ony öýe berip bilmeýäk biz. O bize gerek adam, beter. Başga birini aýdyň. Haýnaha, lep özi. Ýok! Duz! Maňa duz gerek. Sofraň üstünde duz goýmapdyrlar. Duz-da? Heý, her näsek sen ýanyp pöklemän oturma-dal. Kepleme! Bolýa. Geliň, birme aram boluň oglanlar. Muny ýanak bolmaýa kim. Men eba, lep, zyndan damagyny iýip ýadadym. Barýan ýatmana. Sen ol işi edip bilmeýäň. Häni belli-dä kim öýe gitmeli. Men heýran galypdyryn utduramyza. Olaňkyda alty däne gyz bar. Niýetiň nämede, hä? Hawa, keple samsyjak oglan. Hop erkekler heleýlerden zorula, sportda-da olardan öwde. Ýok. Ýöne çynyň bilen o kep aýtmadyň näme sen helle? Dädem aýtdy maňa gyzlardan habardar bol diýdi, kem getirenlerine olara kömek et diýdi. Samsyjak, näme biz seň kömegiňe zarmy? Ýok walla. Gyzlar bir oňa wagt beriňiz siz. Her nätseň erkekler gyzlardan hakyllymyka diýenok. Ýöne şola şeýle. Haý dos, senem beter kän zat öwrenmeli sen bi dünýeden. Tikenli balyklar. Siz şu marşmellolar kempliň içlerinde oduň üstünde gyzdyryp iýýäňiz. Hom oň tagamyndan keýp etýäňiz. Ýöne şu kempiň içinde olar çyndan ýaşamakdyrlar. Çyndan. Siz hemmäňiz reýliňiz zyňdyňyz. Birini intihap etdiňiz öýe gitdirmäne. Atlaryňyzy okuýsam gelip marşmellolaňyzy almaly. Ohm her kimiň adyny okuýmasam marşmello ýetmese oňa ol öýe gitmeli. Ohm utduran adamlaň gaýygyna münýä-de öýe gitýä. Ohm şu ýaşmaň içinden küllen çykýa. Yzyna-da gelip bilmeýä. Hiç muga. Hop, äwwelki marşmellomyz ýetýä. Jefe. Taýlar. Waý, bi beter gawy. Bi beter at dilep. Men galmak. Keýti. Brijit. DJ. Harold. Hawa. Seýdi. Sag gal. Sag galyň. Sag gal. Duncan. Oglanlar, bu bu gijäň ahyrky marşmellosydyr. Kurtmeni. Näme diýjegimi bilemok. Ýöne heýran galym, eliň burnuňa sokaňda. Utduran adamlaň jaýlary o gapdalda dogan. Jemagat, marşmellolaňyz bilen keýp ediňiz. Hemde siz amanda, ýöne heniz çek. Hawa, Şu kempde ýaşamak adamyň halyny alýa. Ýöne men häli hiç zada däme, hemme zähmetimi çekjek, ýaşmalarda utjak özüm. Geçjek syçanlaň salamatyndan çürip, hemmämiziň salamatlygy! Huu! Tyrlanyp gymylla, tyrlanyp gymylla, tyrlanyp gymylla. Lift edip otyňyzmy, hä? Gawy. Olar şe partiýaň içinde hoş bolup bilýäla. Ýöne men hemme ýaşmalar utaryn. Hiç kimde öwme geçmen meň.